Men aslında Abday'ın ulluqan bir fanadı dim. Şulaydım açenli, yöne bulaydım Abday'a varada fikrim ütköttü ve ona bolan respektim hafam yokorik kaldı. Adım aydımı qatken adam hayiş etti, şoň şunam şugun yürütüsünün hayişleriniz boyunca Abday'ın adım aydımını raz bor etti. Bağdat bolum yanım yaktı Bush enayi diye. Bağdat İran paytaxtı ve 2008 yılda Amerika, yani şu an Prezident George Bush mulaçıdı. Prezident George Bush Irak'a atakavad etmene komanda veriyor ve sonra Irak uruşu oluyor ve şu vardı diye görürüm. Adım Tupac Shakur, Black Panthers ağdatı. Black Panthers şu vaxt Qara Panteralar. Amerika'da, Las Vegas'ta rap группировкады, bilen malsanız Amerika'da şu vaxtlar East Coast ve West Coast vardı, to есть Западный берег, Восточный берег, rap gruppan ağdatı Black Panthers. Vegas'ta da bilen Tyson'ın boyundan çıkıp geliyaka Tupac Shakur, rapper atılıp öldürülüyor. O arada gatiken sporlar jedeller boldy kim diye PG öldürdü, Sean Combs arada sayıpın aydımın ağdalıp geçilen. Qaratken dürlü pikirler var, entek yöne doğru belli değil aslında. Benim fikrimçe belli zatmaka diyen. Adım Bob Marley rasta yarıştırdım iki kanin düşman. Kim bilen kimi yarıştıranı men doğru bilemok. Yalan söylemeyin. Yöne Bob Marley'in kimdigini bilen. Reggae deyip janrı var, reggae. Bob Marley'm şolong iň bir görnükli ağzafy. Juda go muzikant katıgo aydınçı menem daja katıken aydınlarını dinleyedim. Yaktım Şam'ı adım Esar Beşat diye. Aslında berde sözler oynat ya. Esar Beşat derler. Beşar Esad olmalı. To есть Başar Asad, Siriyan önkü prezidenti arada ayrılığında da şu an Moskvada yaşapıyor. Juda var Yahud Necisi adam olan Siriya varada haberleri özünüz bilyensiniz. Gatken ervetliklerin arasında adı başlı adamın şolonken başına durdu ervetliklerin. Adım Çingiz Han deydi Burnokan, dünya menki deydim bulaştı topraklarda canlıya. Çingiz Han'ı men tanayansınız, dünyanın 3'ten 1 bölüğünü basıp alan adam, umuman qattiqan xor bolanlar üçün deydi Burnokan nip şey dip suratlanır ya. Elimde çevrenjam adım Afrika diye berdi ütköşük pikirlenmek gerek gel şu suratyňy gymyda düşünür ya. Gittim Darfur'a men ginatsaydın öyle ağır trafika diye. Darfur Sudan'a yerleşen bir şehir. O taýda juda erwet segoşlar gidip ber 2013 ýyldan beri dowam etdi ýa segoşlar häzir günlerde de juda güýjedi. Şu wagt Sudan'da 2 tane ýol başçy bar, şol 2 ýol başçynyň arasyndaky uruş netijede de abyçny adamlar kösenýär, genotsid, gargynçylyk bolup dur, şon suratlanýar. Korkmadım Stalin'den adım gaýgysız diýär. Ene bu aýra tiňgylikly tema. Gaýgysız Atabaýew bilýänsiňiz, Atabaýew köçede we Stalin'in döwründe Türkmenistan SSR-nyň ýol başçysy bolup bilinilýär. We Stalin'in käwat ýüzüne gelip bilýän ýerlerin badyp qatken yerlerde ağzalya Stalin'den hemme kişi korkyan eken Stalin juda korkunç adam eken çala bir eýlerek beýlerek gürledin gün atu jezasyny berik goýýar. Sızın Serhet diye Türkmenistan SSR-nyň Serhet çyzylarına Gaýgysy Atabaýew bady. Şol esasy ýol başçylyk etdi. We Gaýgysy Atabaýewyň ýene bir şo bardy rowayat ba, ola ýöne gurrun bilemek üçin ýalanmy tarihçiler ba bolsa belki düzeltip biler. Bir giýjäň dowamynda Lewap bilen daşogda Özbegistanyň adamlary getirýär. Bir näçe adamyny korkup getirýär. Ýurdun içine salýar, Türkmenistanyň territoriýasyna salýar. Şob awtonomny status almaklyk üçin. Awtonomny bolanda ýarym araçly döwletde, onu şo ýarym araçly döwletde plança milyon adamyň bolmaly we şoň üçin Özbegistanyň Lewap bilen daşogda adam getirýär şu korkup. Awtonomny aljak bolup. Ana şeyden yerlerim var. Gezdiğim giyin sessiz filmlerden adım Charlie Chaplin. Charlie Chaplin sessiz kinolar vardı, bir döwürler. Hemen bilýänsiňiz düşünürmek gerek gelir ve şol kinolaryň iň meşhur artisti Charlie Chaplin'ni. Freedom üçün segoşdym adım Che Guevara. Che Guevara kubinski lider, kaptanına Fidel Castro da vardı. Fidel Castro şol wagt prezidentdi. Che Guevara da bolsa powstaňçylar, ýani öz başda koşunlar diýen ýer bir zat bolýar da powstaňçylar. Powstaňçylaryň ýol başçysydy. Che Guevara Kubanyň garaşsyzlygy üçin we Amerikanyň garşylykda gatken segoşdy. Bopşym polkovnik komandir Che Guevara. Qaytdım Kubadan rolümü yerine getirdim. Adıma goýdular Montana diye. Qaytdım Kubadan ýerine berde Tony Montana agdalýar rolümü yerine getirdim diýen şeýle. Şramy bardy, kinosam bardy, Scarface ýa-da Litso sa şramam diýip gözlesem, gatgy kino hemme maslahat berýär. Tony Montana olam tarih personajlaryň biri, onam üstünde durur. Familiýam Kalashnikov, sattım içinde bolsa därimin ölümüň äri. Avtomat Kalashnikov 1947-nji ýylda döredilýär we şondan beri bir näçe ölümlere sebäp bolýar. Adım Mahatma Gandhi yüzüm gülmedi davalardan beri diye. Mahatma Gandhi Hindilerin ruhu lideri. Aslında ol şeyle de lideri, şeyle de prezidenti de yönü esasen ruhu lider deyip tanalya.
Bun edenişi näme 200 ýyllap Angliýa Hindistany öz eline, öz koloniýasy ýar saklaýar, içindäki hem resurslaryny iýe, aýqarat köseýär 200 ýyllap. Ýalňyşmasam ýyllaram 1747 ötýän. Rowna 200 ýyl bolmaly da. Mahatma Gandhi sessiz garşylyk diýen bir taglimat esaslanýar. O laýyklykda da Hindi çağalary meselem ingliýsleň mektebinde okumalylar, ingliýsçe görlemeler, uruşda söýüşde ýöne hindileriň ingliýslerden garaşsyz bolup bilýändigini, diýip garasy üçmeligini düşünürip bir näçe ýylyň dowamyna gatykän goşdy Hindistanyň Angliýadan garaşsyzlygyny almakly üçin. Netijesem gowul allar garaşsyz. Top bir bärde türkmençe öýdýär. Ondan ýene bir tarih personaj Adım Gorbaçov, ýyktym Sowet diýwary. Gorbaçov Sowet Soýuzyny dagadan adam. Aslynda Sowet Soýuzy köp kişiň bilýär 91-nji ýylda dagaýa, ýöne aslynda 88-nji ýylda dagaýa. Gorbaçow prezidenti geçen wagtyndan bäri bir näçe ýylyň dowamyny ýuwaşlyk bilen Sowet Soýuzynyň strukturasy ýam daga buraya. Köp kişi Gorbaçowdan görýär, ýöne men dogry aýtsam, ony wagtdan görýän. Kıstaçı Gorbaçov'un ştajını şeylece hal va şu halam Amerikan kartasını men diýär bolin. Köp adamlar şunu Amerika bilen baglaşdyrýar. Umuman Pepsi'nin da reklam etdi bu Amerika bilen baglaşdyrma diýalagam däldi. Gözüňizde getirin Sowet Soýuzyna Pepsi'nin reklamasyny Gorbaçov etdi. Umuman gaty ütköşü adam bulam. Soňra Amerikada göçüp gitdi. Adım Barack Obama ýogatçyk Irany 2013-nji ýylda diýär. 13-nji ýylda, atly 11-nji ýylda başlaýar bu söýüşler. Şo wagtky Iranyň prezidenti Mahmud Ahmadinejad bilen Barack Obama şo wagtlar gaty konfliktde girdi. Tas 3-nji jahan uruşy başlaýar diýerler sebäbi. Iki ýurduň Amerikada toçny ba Iranda bamy ýoklugy belli däl. Şo wagt ýadyr narujaň umuman iki sanak döwlet bir-birine şeýle goly gelirler-de. Şimdi gülkü bilen bir zifir Adam Shakespeare diye tragediýa ýazan ölü aşyklar. Romeo Juliet'tan ýazan William Shakespeare bardy diýe gurulýan. William Shakespeare ýazyjy. Umuman bu aýdamy juda gowurdum sebäbi içinde giden tarih personajlar, bir ütköşük adamlar ba. Bular barada bilmek hakykatdan hem gyzykly, her bir barada aýratyn wypysk edende de bolup dur. Awdaýa sawolsana aýtýarlar ýaly aýdy maýdanyň üçin ýöne men dol manysyna düşünmedim. Näme niýet bilen, näme maksat bilen şulaýdym ýazanyň. Şoň üçin özünden soradym. Awdaýyň aýtmagyna görä Adım atly aýdym. Bu aýdymda Awdaý öz şahsiýetini we dünýä garaşyny ýüze çykarýar. Ol dünýä belli meşhur adamlary öz ady bilen deňeşdirip özüniň hem şol derejelerde garaşsyz, güýçlü we ähmiýetli şahsygyny görkezýär. Bu sanymyz göwnüňize ýaran bolsa, ýokman muny like bilen kommentariýa repost bilen gollap beriň sebäbi iň uzak videolaryň biri bolmagy mümkin şu kanalymyzda uzak videolaryň känmer gowy prosmotrlaryny ýöne sizin göreniňiz ödegen video. Şoň üçin köp adam öňünden çyksyň. Like'ınızı, repostunuzu adınızı kıskanmağın. İnniki näme ütköşük aydın bağı olsa, yokman yazın, onam düşünürüp verecek nesip olsa.